Siriyada hökümetin gözükçülüğündäki giňişliklerin şol sanda Damask'ın ýaşaýjylary ýurdun gapma garşylykly prezidentlik saýlawlarynda ses berdiler. Prezident Başar al-Asadyň döwlet tarapyndan makullanan iki sany tanalmaýan dalaşgärden üstün çykmagyna garaşylýar. Asadyň tanqidçilary we halkara jemgyýetçiliginiň aglaby bölegi Siriyadaky saýlawlary adalatly däl diýip atlandyrdylar. 2011-nji ýylda Siriyada başlanan grajdan uruşy derarly 160 000 adam wepat boldy we millionlarça adam öz öýlerini terk etdi. Kırgızstanda Birleşen Ştatlaryň resmileri Bişkegiň golaýyndaky Manas tranzit merkeziniň simbolik açaryny dabaraly ýagdaýda Kırgızstanyň Goranmak ministrligine tapşyrdy. Geçen ýyl Kırgız resmileri Birleşen Ştatlaryň howa bazasyndan peýdalanmagyna ruhsat berýän şertnamany uzaltmazlyk kararyna geldiler. Birleşen Ştatlar Manas howa bazasyny Awganistandaky goşunlarynyň öpçünçüligi üçin ulanypdy. Birleşen Ştatlaryň Kırgızstandaky ilçesi Pamela Spratlen Amerikanyň bu missiýany şowly tamamlamaga şatdygyny aýtdy. Ortiýetin Kirov regionunda müňlerçe ziyaratçy iň uly ziyarat ýollarynyň biri bolan Velikaretski dini ýöreýişine gatnaşdylar. Mukaddes Nikolaýyň ikonasyna ziyaret etmek üçin ziyaratçylar 6 günüň dowamında 150 kilometr ýol geçmeli bolarlar. Şu ýyl parahatçylyk, asudalyk we Ukrainada gahar gazaply ýürekleri ýumşatmak üçin ýöreýte doga okaldy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.